Düşmanlar için doğa dilegi. Ya Rab, men senin öňüňde özümi kiçeldýärin we meni ýigrenýänler bilen gowy gatnaşykda bolmagym üçin maňa kömek etmeňi soraýaryn. İsa şeýle diýdi: "Duşmanlaryňyzy söýüň, özüňizi yzarlaýanlar üçin doga dileg ediň. Şonda siz gökdäki Ataňyzyň ogullardyňyzy subut edýärsiňiz." Haýyş edýärin, maňa ziýan ýetirmegini dowam edýän bu adama bolan meniň süýgimi artdyr. Isanyň bagyşlaýşy ýaly we maňa da muny etmegi buýruşy ýaly ony bagyşlamaga maňa kömek et. Bu adam hem edil meniň ýaly Hudaýyň çagasy. Ol hem gorku we ajaýyplyk bilen Hudaýyň keşbinde yaradyldy. Onuň ýüzüni görenimde muny ýatlamaga maňa kömek et we ol maňa azar bermegini dowam etdirýär. Goý, meniň oňa bolan hereketlerim, sözlerim we pikirlerim Isany oňa yzygiderli görkezsin. Men seniň ýüzüňi gözlemegi we ähli işlerimde seni şöhratlandyrmagy dowam etdirenimde maňa kanun taglymaty 24'i hem de ýatda saklamagy kömek et. Çünki duşmanlaryňyzyň garşysyna söweşip siziň ýeňiş gazanmagyňyz üçin Hudaýymyz Rab uruşa siziň bilen bile gider. Hakykatdanam söweşýän sensiň we men bu adama garşy däldi, kalbymyň duşmanyna garşy söweşýärin. Bu uruşda sen söweş we goý Isa seniň adyň şöhratlansyn. Seniň adyňdan amin.